Segseninji rete dersi Suneni Tirmiziden. Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Haddetena Ebu Musa al-Ansari, haddetena Abdullah ibn İdris, haddetena Şu'betu an Yurid ibn Abi Yurid ibn Abi Meryem. An Ebi Huran Sa'di kâle kultu li Hasan ibn Ali. Rawi rivayet etdiye Hasan ibn Ali radıyallahu anh aýtdym diye. Hazreti Hasan Hazreti Imam Hüseýiniň dogany. Ähli sünnet wal jemaatyň kitaplarynda çünki Hasan bilen Hüseýin radıyallahu anhuma bular Pygamber Hudaý sen dünýeden gidende ýaş oglanlarmyşdyk. Otam şu taýdan şolardan ahadis ähli sünnetde az rowaýat bolagly. Onda-da ýok diýseň-de ba, belli-belli ulamalar ähli sünnetden şolaň ahadisleri ki Hezreti Hesen bilen Hezreti Hüseýin razyýallahu anhumadan rowaýat bolupdyr, şolary üýşürip-de şony jüdägäne bir kitap suratynda şekilde düzüpdirler. Şu-da şu Hesen şu hadisleň biri. Rawy rowaýat etýär, o diýýär, Kultu li Hasan ibn Ali. Hezreti Aliň ogly Hasana aýtdym diýýär, Mä hafizte min Resulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Hop, sen pygamberden näme ýadyňda bar? Näme ýadyňda bar diýip aýtşynda şuny belli gürrüň ki, hä, oglanka dünýeden gidipdir daha. Pygamberimiz dünýeden gidende Hasan ibn Ali radiyallahu anhu oglanmyşdyk. Oňa sen näme ýadyňda galdy diýdi. Ýani sen näme ýadyňda bar pygamberden özüň eşiden gürrüňiň, pygamberiň öz aýdan gürrüňiniň hakynda sen näme ýadyňda bar? Onda aýtdy diýýär, Kale hafiztu min Resulillahi sallallahu aleýhi we sellem, Men Pygamber aleýhissalatu wesselam şu aýdan ki meň ýadymda, ki Pygamber aýtdy diýýär, Da ma yuribuke ila ma la yuribuke diýip. Ol bir zat diýip ki seni şeke oklaýar, şondan el çek, ol bir zatdan ýaňa ki seni şeke oklamaýar diýdi. Bir si mesalle bolýar zindigide, seni şeke oklapdyr, dogrumyka, dogry dälmika, egrimika, egri dälmika, ondan soranda bir zat diýýär, mundan soranda bir zat diýýär. Birinden soranda dogry diýip dur, o birini soranda ýene dogry diýip dur, o birini soranda aý dogry däl, etmeseň gowy diýip dur. Ýöne ýürekde etminan ýok ştada. Pygamber Musa näme diýýär? Da ma yuribuke. Ol bir zat ikiden şek oklaýar, şondan el çek şony diýipdir. Nämeden ýaňa? Ila ma la ila ma la yuribuke. Ol bir zatdan ýaňa şek şek oklamaýar. Halal haram bellije bir zat. Dogry egri belli bir zat. Şunuň üstünde gürrüň bolup dur, şu şek oklap duran zatdan pygamber näme diýýär? El çek şondan diýýär. Hem şeýle başga hadysda gelýär. Pygamber näme diýýär? Şu mefhumda, o şu elfaz bilen gelýär, tagryban ki al halalu beýinun wal haramu beýinun we beýnehuma muteshabihat feçtenibu. Al halalu beýinun, pygamber halal bellije bir zat. Wal haramu beýinun, haram da bellije bir zat. We beýnehuma muteshabihat, şu arada meňzeş zatlar bar, halalmyka, harammyka? Her kim bir zat diýip dur, şondan göwräňi çekin şondan diýipdir. We den bir zat da bolýar, käwagtlar bolýar, sen ondan mundan zat soraýarsyň, öz ýüregiň şoňa etminan tapanak. Ýürek şoňa şaýatçylyk berenak. Eger ýürek dogry ýürek bolsa, Allah tebarek we taala şo ýürekde bir nuraniýet goýýar, şo ýürege bir ýalkym düşýär, şo hotba-hot bara hem seň ýüregiňe belli bolýar, ki wagan şol dogry zatmy ýa egri zatlyk. Hemçeneki Pygamber aýdypdyr, Istefti kalbek we lew eftäkel muftun. Muftiler fetwa berse bersin, öz ýüregiňden-de fetwa dele diýipdir. Ki käwagtlar bolýar seň içiňe düşüp dur daşy. Käwagtlar dost oglan zat soramana gelýär, oham şu sorap dur, näme bolmuşy, näjesi, oham men oňa diýen, baba sen şu sorap duranyň özi delil, seň ýüregiňe düşenäk däl, şu ýüregime düşenäk diýýär-de. Şu ýüregiňe düşmekligiň özi delil, şu zadyň näme, dogry däldigine diýýär. Şu zadyň Pygamber aýdypdyr, Da ma yuribuke, Ol bir zat ki seni şeke oklaýar, ondan el çek, ila ma la yuribuke, ol bir zatdan ki seni şeke oklamaýar. O näme diýip? Fe inne sidka tuma'ninetun. Dogruçylyk ýürege etminan getirýän zat. Dogruçylyk bolsa, wagam bir Hudaý bilen pygamberiň aýdan zady bolsa, ýürekde şonda bir arameş tapylýar. We innel kezibe ribetun. O ýalan näme diýýär? Ýalan diýýär, ýürege diýýär. Ol bir form diýýär, gozgalaň salýar, seň diýýär ýüregiňde bir kän etminan tapylmaýar. Elbetde sada bir zat barny. Ýürege düşýär diýdik dan, şeý dälmi? Dogruçylyk pygamber näme diýýär? Tuma'ninetun. Arameş getirýär, ýüregiňe batýar, şo ýüregiň şony gawy görýär. Emma haýsy bir ýürek? Her bir ýürek däl diýipdirler. Belki ol bir adamlaryň ýüreklerine halal, dogry düşündirilýär, dogry şoň ýüregine ýalkym salýar. Dogry şoň ýüregine gelýär ki, şol ýürek, ol bir adamyň ýüregi bolsun ki, takwa ygtyýar eden adam bolsun. Owal Hudaý bilen pygamber razy etjek bolup ýören adam, halal haram saýlajak bolup ýören adam, bedgat sünnetden manahym jyda boljak, sünnetden sünnete mutabyk bolup bedgatdan jyda boljak bolup ýören adam, şol adamlaryň ýüreklerinde Allah teberek we taala şeýle bir ýagdaýlar goýýar. Ýogsam nagadar adamlar bar, Kuranda şoň eger alfazy ýadyma gelse, bir si adamlar bar diýipdir pygamberimiz ki, Iýeraw sebiler rüşdi la ýettehiduhu sebile. Dogry ýol tapsalar, ol dogry ýola gitmeýärler olar diýýär. We iýeraw sebilel gaýy ýettehiduhu sebile. Eger telekeçilik görse diýýär, şo ýol diýýär, ýol tutunýan adamlar bar diýýär. Dogryny görende dogra görä bolmaýan adamlar bar. Egrini görende şo egrä dogry ýalak görüp-de, şoň ugrundan gitýän adamlar bar diýýär Hudaý Tagala Kuranda. Onsoň onda bu Pygamberimiziň beý diýmekligi diýýär ki, dogrulyk ýürege aramyş getirýän zat, Ýürege ynam getirýän zat, ýürege ýalkym salýan zat diýdigi näme? Her bir adamlaryň ýüreklerde, belki ol bir adamlaryň ýürekleriniň hakynda, ki şolar owal zendigisinde Alla bilen pygambere görä boljak bolupda, ýüreklerinde aramyş tapylan adamdyr. Hemçinan ki şu mowzuk Kuranda-da gelipdir. Allah tebarek we teala şuny aýtýar, Ýa eýýuhellezine amenu in tettekullah Ýej'al lekum furkana we ýukeffir ankum seýýiätikum. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, in tettekullah, eger Allahdan gorksaňyz, tagwa ygtyýar etseňiz, günäden göwräňizi çekseňiz, bedgatdan göwräňizi çekseňiz, şeke düşüp duran zadyňdan göwräňizi çekseňiz, ýüregiňize batman duran zatdan ýüregiňizi çekse, göwräňizi çekseňiz näme bolar? Ýej'al lekum furkana, Allah Tagala size furkan berjek diýipdir. Ýagny siziň ýüregiňizde şeýle bir duýgy, şeýle bir pähim, şeýle bir düşüm goýjak, sen hotba-hot ýüregiň bilen şaýatçylyk berjek şoňa, şoň dogrulygyny, egriligini diýýär. O başga bir hadys, başga bir aýatda gelýär. Allah Taala näme diýýär? Innellezînettekaw bişek olar eke takwa ygtyýar etýärler. Izâ messehum taifun mineşşeýtan wagtyky ynsanyň şeýtanlaryndan, jynyň şeýtanlaryndan bir jemaat gelip şolar mesas etýärler. Weswese etmän durýarlar. O beýle, bu şeýle diýip, ýok, ýok gürrüň tapman durýarlar. Tezekkeru diýýär. Birden-de aňlaýarlar, o Allah näme diýipdir, pygamber näme diýipdir? Fe izâ hum mubsirun. Hum hakykat şolara belli bolýar diýýär şu zat. Haýsy adamlara? Innellezînettekaw tagwa bolsa. Eger tagwa bolsa, Allah tebarek we taala şoň bereketine ýüregiňde bir aramyş goýjak, ýüregiňde bir nur goýjak, şoň bereketine özüňde nagadar zatlarda Halal bilen haýramy, dogry bilen egri näme etjek? Saýlap biljek adam. Hop, bu hadysdan geçeýli. Indiki hadysa baraýly. Indiki hadysymyz Hazreti Jabir radıyallahu anhu. Ol rivayet edipdir. Zukira raculun inden nebi sallallahu aleyhi ve sellem bi ibadetin ve ijtihadin. Bir adamdan Peygamber Hudaý sallam ýanyna zikri haýr boldy. Falany beter bir tagwa, Zikr etýär, oturyp Kuran okaýar, tähjüd okaýar, gündiz arada sadaka berýär, falan etýär. Şu forum bir zähmet çekýänligiň hakynda bir adam hakynda gürrüň boldy. Indi göze şda sahaba näme etýär göze? Sahaba rowaýat edende şda bize tälimi ahlak şi. Zukira rajulun. Bir adamdan gürrüň aýdyldy. Belli ki şol adamyň kimligi. Emma sahaba bir adamyň aýby aýdylmaly bolsa-da at tutmaýar. Şu erteki gün jamada meşhur boljakda. Bir adamyň tagwasyny-da gürrüň etjek bolanda at tutmaýar ki, näme diýip, o-da erteki gün meşhur bolup, näme, fitnä düşse çam bolar. Şony Pygamber sallam aýdypdyr, haýsy bir adama barmak çommaldylsa, görýäňmi şony, häki adam-ha şo, häki tagwa adam-ha, häki dilewar adam-ha bilýäňmi, häki gowy gürrüň berýän-ha, häki sahy-ha, häki kän Kuran okaýan-ha diýşip barmak çommaldylsa, Pygamberimiz şu heläke çö diýipdir. Meger ol bir adam eke, men asamehullah, Allah Taala goraýan adamdy goraýyljak. Emma barmak çommaldylmaklyk adama garşy gada gaty bir adam bar ahym bir fitnä oklaýan zat. Seni öwüpdi uly-da. Olam sahaba sada şol adamy öwüljek bolupdy, şoň adyny tutmaýar. Kime bada jamaada şol adam Gawulyga meşhur bolupda, iliň arasynda o-da beýle edip, beýle edip-de, mabada gurur, tekepbur ýa şoňa meňzeş zatlar ýüregine giramasyn diýip. Bir teleke adamyň-da ýagdaýlary hadysda gelende, umuman şol adamyň ady aýdylmaýar. Bir adam şeý diýdi diýýär-de. Şo maksat näme? Şol adam hakynda bir gürrüň düşünmeli, şony düşündirjek bolýarlar. Ol adamyň ady bilen olaň işi ýok ki, erteki gün jamada ady bar ahym telekelige meşhur bolmasyn. Elbetde, bir ýerlerde bar, ahadyslarda mahsus syrahatdan at gelipdir. Keşe dada şu at bolmasa wagany bilmeklik kyn bolýar. Zukira rajulun inden nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir adamdan gürrüň edilipdir Pygamber sallallahu ýanynda. Nämeden bi ibadetin we ijtihaden namazyndan, zikrinden, tilawatyndan ne göre öwdüle diýýär muny. We zukira aharu bi ri'atin. O başga bir adam diýýär. Ondan da gürrüň bolýar, ýöne o tagwa. Kän namazy ýok, 5 wagt namaz okaýar. Güne bara okyda bir para Kuranyny okaýar. Berse wagt şu üç rekatyny berýär. Gelse beş wagt namaz jematyna gelýär. Ýöne günäden göwresini çekigdi. Haýsy efzel? Şu biziň öz aramyzda haýsy efzel? Şu umuman şu kän namaz okaýan, kän zikr etýän, kän tilawet etýän. Pygamberimiz emma haýsyna barmak goýupdyr, dog beter afzal diýip, ol adam ýeke günäden göwresini çekdi. Fekalen Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem, La ýu'dalu bir-ri'a diýdi diýýär. Hiç bir zat takwa bilen barabar bolmaýar diýdi. Hem şeýle başga hadysda-da gelýär. Pygamberimiz näme diýýär? Ki, Ittaqil maharim tekun a'badan, a'budan nas. Haramdan göwräňi çek, şerigatyň ters bolup duran zadyna göwräňi çek, ba takwataryn adam bolarsyň diýýär. Kän namaz okysaň diýmäpdir, kän zikr etseň diýmäpdir, kän telawat etseň diýmäpdir, kän sadaka berseň diýmäpdir, kän mesjide barsaň diýmäpdir, kän tähejjüd okysaň diýmäpdir. Belki näme? Ittaqil maharim. Haramdan göwräňi çek. Haram diýenleriň şahydam ýok. Şi bedgatlar iki arada bar, setde-set haram zatlar. Haýsy bir bedgat bolsun. Mährem namährem raýat etmesizlik sen şu gün ulakam bir betbagty-da. Sen şu men işim çyp zatga bardym. Oşa zatlasam öýdäki gyzym gürrüň berýär. Däde diýýär, şu ýanynda bir zenan oturdy diýýär. Şu bir zat aýtdy, oň aýtýan zady näme diýýär. Näme diýip aýtdy diýdim. Onda meň adamym menden aýrylyp, meň aýallygym aljak bolýar diýip aýtdy. Gyýyk-çyg etýär diýdi. Men daşanakdan dogdum, men bir gürrüň berýän aňlaýan. Hop, şu gürrüň nirden döreýär? Ki seni aýallygynyň, seni zenana, seni ki falanyň zenanasy bolup dursaň, şo gelip seni aýallygyndan, seni şu öz adamyň seň zenanaňdan ýüregi sowypdyr. Näme sowypdyr? Muşakgas bir zatda. Seň aýallygynyň bilen salamaleýkum, waleýkimessalam, palanjan gowmyň, kök gurgunmyň, rahatjak girip çykyşylyp dur. How, o bolsa 55 ýaşynda, bu bolsa 30-35 ýaşynda çykman duran gyz bolsa, muşakgas bir zat ki bir adam oňa garşy çekiljekdigi. Şu mährem, namährem raýat etmesizlik şu günki gün jamaada nagadarha muşkilat döredigini bilýäň. Bäzende ýeňil tutulýar-da, aý bu-da salat, men salam berýän men diýýär-de. O sen salam berýärsiň. Aý höküm fakat saňa görämi? Aý höküm biz fakat bir adamdan şem kesmelimi ýa jamy islamydan şem höküm kesmelimi? Jamaň mukabylynda sen höküm kesme bolýarsyň. Ýa jama bir hataryň öňünde du. Şu hataryň mukabylynda biz jamany hefazat etmeli. Nagadar zat. Ha dogry sen amany sen 50 ýaşapdyrsyň, sen 55 ýaşapdyrsyň, sen 45 ýaşapdyrsyň, saňa kem meselede. Emma ol nowjawanlar ike bar, jawanlar ike bar. Ol gelijeler ike bar. O zatlar iki bagan ynsanyň wujudyna ýok-ýok wesweseleri oklaýar, şo zatlaryň hakynda durmaklykdan üçin şerigat şu zatlary goýupdyr. Mowzudan çykmaýyn, lä ýu'dalu birri'a diýipdi. Hiç bir zat tagwa bilen deň däl. Onsoň şo taýdan göze, bitirkän zikir, talawat o zatlar jaýyndaki gerek ki, Oňa gürrüň ýok. Emma mundan beter pygamberimiz näme diýýär? Tagwa bilen hiç bir zat deň däl diýýär. Şu günäden göwräňi çekmeklik, haramdan göwräňi çekmeklik, bedgatdan göwräňi çekmeklik, her bir zady ki şerigat nehy edipdir, esl şondan göwräňi çekmeklik ynsan beter Hudaý Tagala ýakynlatýan zat. Soňky hadysda gelýär, An Abi Seýid al-Hudri radiyallahu anhu kal, Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Men ekele tayyiben we amile fi sünnetin we aminen nasu bewaikahu dehalel cenne. Peygamber aýtdy diýär, Men ekele tayyiben, her kim halal iýse, we amile fi sünne, sünnete mutabyk amal etse, we aminen nas bewaikahu, adamlar da şoň şerinden amanda bolsa, halkyň malyna, namysyna, zadyna hiç zat bilen işi ýok, dehalel cenne, ol adam jennete girer diýipdir. Fekale ya raculun ya Resulallah, inne hadal yevm fin nasi lekesirun. Bir adam aýtdy, ýa Resulallah, seň aýtýan adamlaryň şu zamanda beter kän diýdi. Ki halal diýsin, sünnete mutabyk amal etsin, halka-da zerer bermesin, onda şol adamlar şu zamanda beter kän ýa Resulallah. Pygamberimiz diýdi, Feseyekunu fi kurune ba'di. Menden soňraky garlarda-da şeýle bir adamlar köpden köp boljak diýip aýtdy. Oň şu taýdan halal iýmeklige beter zähmet çekmegeli. Wa amile fi sünnet, sünnete mutabyk amal etmeklik, wa amile nas, adamlar Biziň şerimizden amanda bolsun, namysynyň hakynda, malynyň hakynda, janynyň hakynda, mugytynyň hakynda bizden näme bolsun-da? Amanda bolsun-da. Soňky hadys ke şu bapda soňky ýene ahyrky hadys indiki bap Ebwaby sifatil jenne jenneti Pygamber Hudaý jenneti öwüp başlapdyr. Jenneti öwen ýerleri bar. Otam şony ulamalar bap edip bar, hem jüdägäne bir üýşüren ýerleri bar. Şu tada şony Imam Tirmizi rahmetullahi getiripdir. Indi şoňa gelip ýetdik. Ahyrky hadys geçenki bapdan onda rawi riwaýat etýär, Ennen Nebiýe sallallahu aleyhi ve sellem kal, Pygamberimiz aýtdy diýär, Men a'ta lillah, her kim Hudaý üçin berse, we mena'a lillah, Hudaý üçin bermese. Hudaý üçin berse, Hudaý üçin bermese. Nirede Hudaý üçin berýärsiň? Hop, şeriata görä muwafyk Hudaý üçin berýärsiň. We mena'a lillah, Hudaý üçin bermeýär. Näme diýip? Bedgatçy diýär, men bermeýän. Halal sünnetçi diýär, men bermeýän diýär. Günäçi diýär, men harç etmeýän diýär. Pygamber sallallahu aýdypdyr da özi. Sen eger Hudaýy razy etjek bolsaň, şi iki gysmat hemişe zendegide bar. Men a'ta lillah, Hudaý üçin berýär. Hudaý razy men berýän. We mena'a lillah, Hudaý üçin bermeýär. Näme üçin Hudaý Tagala narda? We abgada we ahabba lillah, Hudaý üçin gawarýar. Çünki Hudaýyň aýdanyna görä bolup beren adamlar bar, şolar gawarýar. We abgada lillah, Hudaý üçin ne diýýär? Ýokuş görýär diýýär. Hudaý üçin ýigrenýär diýýär. Haýsy bir adamlary? Ol bir adamlary ki şerigata görä-de, görseň diniň aleýhine barahyn bir syry harekatlar edip gezip ýörler. We enkaha lillah, Hudaý üçin nikah etse. Ýagny Hudaý üçin nikah etmek näme? Serfen hahyşaty nefsden üçin-de, öz iffetini saklajak, öz pak damenini saklamadan üçin nikah etse, ýa bir dul zenana bar şoň ogluň şoňuna eýe bolaýyn diýip Hudaý üçin barahyn şony eýe bolsa, Pygamberimiz näme diýýär? Fakat istekmele imanehu, onda şol adam imanyny kamyl eden adam diýýär. Allah tebarek we taala towfyk bersin hemmejigimize. Şu külli zindegide eger şu hadise görä biz amal etsek bar ahim, kän zatlar ele geljek. Ýöne gynansak-da näme biziň jamaamyz bu wagt bu zatlary berdaş etmesi kyn bolguly. Biziň öwrenen musulmançylygymyz bäş wagt namaz. Hiç kim bilen garşy bolmaly däden. Hiç kim bilen tutuşmaly däden. Hiç kim bilen tarap bolmaly däden. Emma sahabalar bizler dämişken. Sahabalar näme däden öldüripdirler şeý? Ol Muhammedur Resulullah diýip bir film bejerdiler bilýäň. Oňam soran bir Iranylaryň da bir şoň hakynda bir film bejerdi Muhammedur Resulullah diýip. Onam şonda ýaňkyň kargerdany bilen gürrüňdeş bolanda o näme diýýär? Islam jeňgi, Islam dini jeňgi hunrizini diýýär-da. Gurbanguly Jeňgi Bedr kim bilen urşupdyrlar onda? Dogry yslam dini jeňgi hunrizide. Dogry yslam uruş dinide emma wagtyky diniň öňünde duran adam bilen pygamber urşupdyr, sahabalar urşupdyr. Sen pygamberden tagbarakmy? Jeňgi Bedr kim bilen boldy? Öz daýysy bilen, öz dädesi bilen, öz dogany bilen, öz ýegeni bilen, ha, öz çykany bilen, öz dogan oglany bilen, şular bilen uruş boldy-da näme? Onsoň şol aýdylýan kep ýalňyş. Kebarahym fakat serfen marahym hemme hemme kişi bilen gawy bolup bolmaýar. Çünki Hudaý Teala Kuranda Hizbullah diýipdir, Hizbu şeýtan diýipdir. Hizbullah boljak bolsaň, hetmin sen Allah bilen pygamberiň aýdanyna görä bolmaly. Indi menzurum bu däl ki, hemme kişi ýumruk çeýneşip, gyýyk-çyýyk edip, zat edip, urşup ýok, gardaş. Dawamyz ýok. Dawamyz ýok, sen mutabyk sünnet aýdybilseň aýt. Aýdyp bilmeýäňmi? Tüýjük bilen sawul kenara gardaş. A sen aýdyp-da bilmejek bolsaň, sawulyp-da bilmejek bolsaň, a sen şeýtan barma sen. Başga bir zat bahana tap. Şu suratynda eger biz etsek, Pygamber aýdanyny amal etdigimizde, men a'ta lillah, Hudaý üçin berýär. Ýüzüňden gelmeýär aýtmaklyk, bahana tap, berme ýöne. Bahana tap berme. Başarjak ýa men şuna bergim bar diý, falan bar diý. Falan bir halal şerigat da saňa harç etdirjek bolýar. Mesela Abdal Ahun tagsyr şoň agzyndan bir eşdenlerden eşitdim. Saýman gadym saýmana çadyr gadym zaman ýokmuş da bilýän. Otam şol çadyr almak otdurlar. Saýmana. Otam şo bir adam ileri düşüpdir şonda. Oňam şonda tagsyr aýdypdyr diý, alsaň al ýöne mundan sogap ýok diýipdir diýýär. Men şu eşden adamdan eşitdim şony. Alsaň al çadyr. Ýöne mundan sogap ýok diýipdir diýýärler. Näme üçin? Şu şerigatda ýok-da, asyl şerigatynda. Asyl şerigatda şol bir sapar sataşmaly, eltip gömmeli, zat etmeli, şu zady sylag-hormat bilen şol sataşyp-da gaýtmalydan, çaşmalydan şu. Hop, öýüň öýüne ejaza berip duran üç gün öýünde oturjak bolup oturamaly. Ol aýratyn bir gürrüň, ejazaň gürrüňi. Sizler hem bir ejazaň gürrüňi. Aslynda bar, şo-da bolmasa beter gawy. Allah tebarek we taala hemmämize towfyk bersin. Allah taala towfyk bersin, inşallah taala erte agşamdan beýläk şol Pygamber Hudaýsalamyň Hakyky ynsanyň barmaly ýeri-de jennet adam mu'min adam şu dünýede zyndanda. Eger imana görä ýaşajak bolsaň şu dünýäň zyndanlygyny aňlaýarsyň. Hala wagt ýetip bolanok. Halan bilen turmaly. Bir gözüňi açyp bir gözüňi ýumup otyň turulmäli. Halan zadyň gözläp bolanok. Halan zadyň iýip bolanok, halan zadyň içip bolanok, halan ýeriňe baryp bolanok, halan kefiň aýtyp bolanok. Zyndan Oňam sen eger bagan imana görä ýaşajak bolsaň şu dünýe ýüregiň darygýar hot-hot. Ýa Allah haçan gidip bolar kaşyndan? Haçan gidip bolar? Haçan haçan dynarka diýen ýüregiňde gelýär. Şondan imana görä ýaşamaklyk hat-da şu zamanda Pygamber aýdypdyr eken, näme bir zaman boljak din saklamaklyk eliňde köz saklamak ýalak diýdi. Şu zamanda şeýle bolagly. Eger waga sen şu şerigata görä amal etjek bolsaň bara, nägadar gyýyk-çyk bar başyňda. Elinde köz saklajak ýalak. Sen bäri bar şu mährem namährem raýat etjek bol sen. Tomaşadyr. Kim eneň, ataň, doganyň, bajaň, doganoglanyň hemmesi hünýäti kesip bersiň, tontrow sen, falan sen diýip bar ahym, nagadyr gürrüň salýarlar başyňa. Allah ta towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.